Türkmenistan'ın territoriýasyna goý berilmeýändigi sebäpli Türkmen-Eýran serhedinde ýoldan saklanan ýüzlerçe türk ýüklog sürjüsini ýygyna getirmek boýunça tagalla edilýär diýip Türkiýanyň medbuat serişdeleri habar berýärler. Ýatlasak 1 martda Amerikanyň sesi neşiri Türkiýeden giden ýüzlerçe ýüklog sürjüsiniň Türkmenistanyň territoriýasyna goý berilmeýändigini we Türkmen-Eýran serhedinde saklanyp galýandygyny habar beripdi. Bu waka Eýranda koronavirusdan kesellen we ölen adamlaryň sanynyň artmagynyň fonunda Türkmenistanyň goňşy ýurtlary şolsanda Eýran bilen serhetlerini ýapmagynyň ýygyanyna gawat geldi. 23 fevralda Türkmenistanyň Eýran bilen serhedini ýapmagy netijesinde 540 goly ýüklog sürjüsi 14 gün bäri Luftabad serhet geçelgesinde garaşýar. Bu ulaglar Türkiýeden Kyrgyzstana, Gazagystana, Özbekistana we Türkmenistana adyk we senaat haritlaryny alyp barýardy. Türkiýanyň Tehrandaky ilçihanasy we Maşatdaky konsulhanasy türk sürjüleriniň Türkiýe howpsuz ýagdaýda gelmek üçin İranly resmiler bilen iş alyp barýarlar diýip haberler.com neşri ýazýar. 25 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow dünýäýe ýaýraýan koronavirus keselini ilkinji gezek resmi derejede agzady we ýurtda bu virus bilen kesellenleriň hasaba alynmandygyny ma'lum etdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistan fevral aýynyň başynda Özbekistan we şol aýyň soňky 10 günlüginde İran hemde Owganistan bilen serhetlerini ýapdy. 2 martda bolsa ýurdun Ýeketäk deňiz portunyň ýapylandygy ma'lum edildi. Ýekşenbe güni Amerikanyň sesi neşiriniň Türk gullugy bilen söhbetdeş bolan ýüklog sürjüleri özlerine ne Türk, ne Türkmen, ne de İran resmileriniň kömek edýändigini aýdypdylar. Biz hiç bir ýere çykyp bilmeýäris. Ýejek işek zatlarymyzy hem alyp bilmeýäris. Konsulhana jaň edýäris. Kesellärin diýip biziň bilen duşuşmagy ýygyderli soňa süýşürýärler. Bizi ne İran ne de Türkmenistan tarapyna goý berýärler. Türkiýe gideli diýsek Türkiýede kabul etmeýär. Daşymyzda esirler we polisiýa işgärleri bar. Daşary çyksaňyz tutsak edilersiňiz diýärler diýip neşir ýekşenbe güni çap eden habarynda Sami Aytaş adly sürüjiniň sözüni getirdi. Aytaş 300 golay uloň gökbakça önümleriniň zaýlanandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Taner Dinç adly beýleki bir sürüji özüniň we beýleki ençeme sürüjiniň käbir başga kesellerden ejir çekýändigini we özleriniň ulanýan dermanlarynyň gutorandygyny aýdyp çykgynsyz ýagdaýda dyklaryny aýtdy. Keselçiligiň bize de ýokuşmagyndan alady edýäris. Men öňden hem başga kesellerden ejir çekýärin. Dermanlarym gutordy, näme etjegimi bilmeýärin. Dürli keseller sebäpli derman ulanýan sürüjiler bar. Bizi bu ýerde ölüme terk etdiler diýip Dinç aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirus bilen bagly görülýän çäreler barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýurdun media serişdeleri hem adatça bolşaýaly koronavirus bilen bagly ýurdun içinde we daşary döwletlerde bolup geçýän ýagdaýlar barada ilaty habarly etmekden saklanýarlar.